Salam aziz dostlar, mehriban vatandaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Eviaty Urok 9-njy sapak. Bizim bugünkü sapagymyz dostlar, Внешность человека. Внешность человека. Внешность человека. Adamın daş görünüşi. Dostlar, rus diline daş görünüşini sıfatlandırmak ýa-da bir zatyň barlygyny aýtmak üçin uminýa peýdalanýar. U, min, ya. Uminýa. Onu türkmen diline terjime edemizde mende, meniň diýen ýaly manyny berýär. Meselem, uminýa çornaya glaza. Meniň gara gözlerim bar. Ya-da meniň gözlerim gara. Dostlar, gelin videomyň şu ýerine rus diline düşümler bilen tanyşyp geçelim. Düşümler rus diline padej diýip atlandyrylýar. Ýagny biziň türkmen dilimizde bolşýaly rus dilinde hem artsan padej bar. Olaryň atlary imenitilny padej, raditilny padej, datilny padej, vinitilny padej, tvaritilny padej we pyrtlorny padej. Bu her padejleriň, her düşümleriň biziň türkmen dilimizde bolşýaly her düşümüň öz soragy bolýar. Meselem türkmen diline baş düşümde kim näme görüşmez ýaly rus dilinde hem to što kim näme ýa-da wagtorny düşümde kimde nämede na görüşmez ýaly rus dilinde hem kogo çiwo kimde nämede diýen ýaly şolar ýaly öz soraglar bolýar. Ýöne dostlar, rus dilinden türkmen diline aýstyr bir sözler terjime edemizde olary edil bolşýaly sözme-söz terjime etmek mümkin näl. Türkmen diline azajyk üýtgetmeli bolýar, özgertmeli bolýar bir ýönekej dille. Elbetde sözleriň manylar dengelýär, ýönekej halatlarda sözlemleri gelişikli bolar ýaly öz düşünşiň boýunça üýtgetmeli ýerler bolýar. A çalışmalaryň u goşulmasy boýunça düşüm, ýagny raditilny padej bilen üýtgemesi. U goşulmasy dostlar türkmen diliniň goşulmalary bilen da, de ýa-da iň, aň diýen goşulmalar bilen deňeşdirmek bolar. Biziň geçenki videomyzda bilişimiz ýaly uje biz eýýäm a çalışmalary öwrendik. Ýagny ya, men, ty, sen, on, ol, ana, ol diýen ýaly. Gelin inni bolsa mende, meniň bu goşulmasy bilen goşulýan a çalışmalary öwrenelim. Ya, uminýa, mende, meniň, ty, ya, sende, seniň, on, unigo, onda, onuň, ana, uniyo, bu hem onda, onuň. Ýöne gyza aýdylýar. Ano, unigo, onda, onuň. Bu hem bilişimiz ýaly dostlar, jansyz zatlar aýdylýar. Oy, was, sizde, siziň, my, unas, bizde, biziň, ani, unih, olarda, olaryň. Uniyo, golubye, glaza. U, ni, yo. Golubye, golubye, glaza. Glaza. Uniyo, golubye, glaza. Onuň gözleri gök.
У него чёрные волосы. У него чёрные волосы. У него чёрные волосы. Onun saçları qara. Ýa-da dostlar, şaýda onun qara saçlary bar diýen manyna berýär. Men bu videoda haýsy bolsa bir aňladýan manysyny aýdyp geçýän. Siz özüňizçe düşünüp, özüňizçe terjime edip bilersiňiz. У них большие уши. У них большие уши. У них большие уши. Olaryň gulaklary uly. У тебя красивая улыбка. У тебя красивая улыбка. У тебя красивая улыбка. Senin ýalgaryşyň owadan. Рост. Бой. Высокий. Высокий. Uzun. Он высокий. Он высокий. Он высокий. Ol uzun. Толстый. Semiz. Ana толстая. Olgoy semiz. Худой. Хор. Он худой. Ol хор. У них тёмная кожа. У них тёмная кожа. У них тёмная кожа. Olaryň derisi qara. У неё длинные волосы. У неё длинные волосы. У неё длинные волосы. Onun saçlary uzun. Hagatyrly dostlar, mehriban watandaşlar. Şunun bilen biziň şu günkü videomyzyň ahyrına gelip ýetdi. Size işiňizde rus dilini öwrenmekde, okuwňyzda uly üstünliklere ýetmeňizi arzu edýän. Eger nähili teklipleriniz bolsa, aşağıda tesirlerde ýazyp bilersiňiz. Tomoşa edýäniňize we kanalymyzy gollaýanyňyza minnetdar. Indiki videolarymyzda görüşýänçek hoş, sag bolun.